Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 24-nji oktýabryna sanyny. Türkmenistan dolandyrç çäk guruluşy boýunça teklipler. Fumiya Kisido, Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygymyzy hasy berkidir. Xi Jinping gaýtadan saýlandy. Sport tarihindäki iň uly şertnama ýaly habarlary ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistan dolandyrç çäk guruluşy boýunça teklipler. Halyk maslahatynyň diwanynyň binasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklygyna ýurdumyzyň döwlet dolandyrç ulgamy hasy kemilleşdirmek, welaýatlaryň etraplarynyň, şäherleriň we owularynyň dolandyrç çäk birliklerini gaýtadan seretmek meselelerine bagşlanan mejlis geçirildi. Onun dowamyna welaýatlaryň dolandyrç çäk guruluşyny mundan beýlekde kemilleşdirmek boýunça alınıp barýan işleri durmuşa geçirmek wajyp meseleler ara alyp maslahat taşyldy. Bu gurda öňde durýan wezipeleri üstünlikli amala aşyrmaň anyk ugurlary kesgitlendi. Biz ahal Balkan, Daşoğuz, Levapo, Mary welaýatlary boýunça dolandyrç çäk guruluşy boýunça teklipleri saýtymyzda ýerleşdirdik we olaryň linklerini bu habaryň aşagyna size ýetirýäris. Bu habarymyzda size bu mejlis boýunça teklipleri umumlukda size ýetirýäris. Şunuň bilen baglykda taýýarlanan teklipler esasyna ýurdumyz boýunça ýatyrmak we sanawdan aýrymak boýunça teklipler, ýatyrylýan etraplar, Gowadag etrap, Gurban Sultan ejadynda etrap, Faraw etrap, Döwletli etrap, Serhydawad etrap, Owuzhan etrap. Ýatyrylýan etrap hukukly şäherler, Tejin etrap hukukly şäher, Gumdag etrap hukukly şäher, Hadar etrap hukukly şäher, Serdar etrap hukukly şäher, Könürgenj etrap hukukly şäher. Ýatyrylýan şäherdäki etrap, Türkmenbaş şäheriniň kenar etrabyny. Ýatyrylýan şäherçiler, Akbuğda etrabynyň Bagawat şäherçesini, Hadar şäheriniň Garagoýl şäherçesini. Ýatyrylýan geňeşlik we owalar, 36 sany geňeşligi ýatyrmak we 36 sany owany dolandyrç çäk birlikleriniň sanawyny aýyrmak teklip edilýär. Şäherçi derejesi verilen owalar. Şeýlede durmuş ykdysady ösüşiň möhüm görkezleriniň biri bolan şäherleşme derejesini ýokarlandyrmak maksady bilen 6 sany owa şäherçi derejesi berildi. Sadullah Rozmetov adynaky, Aşyr Qakybaýew adynaky, Gökçäge, Ataýap, Bereket, Recepul Ataýew adynaky şäherçiler döretmek, 6 sany ilatly ýere owa derejesini bermek teklip edilýär. Şeýlelikde Türkmenistan boýunça jemi 37 sany etraby, 6 sany etrap hukukly şäheri, 5 sany şäherdäki etraby, 42 etrapdaky şäheri, 68 şäherçäni hemde 469 geňeşligi we 1690 sany owany galdyrmak kararyna gelindi. Ahal welaýat boýunça Akbuğdoy, Babadaýhan, Beherden, Göktepe, Qaky, Sarıgys we Tejin etraplary, 8 sany etrapdaky şäheri, 9 şäherçäni, 82 geňeşligi we 237 sany owany ahal welaýatynyň çägini galdyrmak. Balkan welaýaty boýunça Bereket, Esenguly, Etrek, Magtumuly, Serdar we Türkmenbaş etraplaryny, etrap hukukly şäherleriň ikisini, bir sany şäherdäki etraby, 6 etrapdaky şäheri, 14 şäherçäni, 30 geňeşligi we 114 sany owany Balkan welaýatynyň çägini galdyrmak. Daşoğuz welaýaty boýunça Aktepe, Saparmurat Türkmenbaşy, Saparmurat Ataýşniýazow adynaky Bollumsaz, Görogly, Könürgenj we Ruhulent etraplaryny, etrap hukukly şäherleriň birini, 8 etrapdaky şäheri, 7 şäherçäni, 126 sany geňeşligi we 594 sany owany Daşoğuz welaýatynyň çägini galdyrmak. Levapo welaýaty boýunça Çerjew, Darganaty, Dänew, Halyç, Hojammal, Kerki, Köýtönag, Saýed etraplaryny, etrap hukukly şäherleriň birini, 14 etrapdaky şäheri, 24 şäherçäni, 97 sany geňeşligi we 430 sany owany Levapo welaýatynyň çägini galdyrmak. Mary welaýaty boýunça Bayramaly, Garagum, Mary, Murgap, Sakarçäge, Türkmengala, Tagtabazar, Wekilbazar we Ýolatyn etraplaryny, etrap hukukly şäherleriň ikisini, etraplaryň altysyndaky şäherleri, 14 şäherçäni, 134 sany geňeşligi we 321 owany Mary welaýatynyň çägini galdyrmak. Fumiya Kisido, Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygymyza hasy berkidir. Yaponiýanyň premier ministri Fumiya Kisido Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowa haty berdi.
Şol hatda Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy hasy berkitmegi maksat edilýändigini tanly. Hususan bu hatda şeýle diýilýär. Yaponiýanyň hökümetiniň adyndan ozalky premier minister Shinzo Abe'niň döwlet derejesindäki matan çeresine gatnaşanlygyňyz üçin çoňur hoşallygyny bildirýärin. Sizin aly hidratiňizden bu çere gatnaşmagy Yapon halkyny ören duýgulandyrdy. Hemde iki ýurduň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň ösürilmegine sallany goşunt goşdy diýip hasaplanýar. Bu dostluk gatnaşyklaryň özara behwitleri nazar almak bilen mundan welekde ösüriljekdigine tüýsürekden umyd edýärin. Diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli Türkmenistanyň prezidenti onuň aly hidraty Serdar Berdimuhammedow bilen bilelikde siziň ýurduňyz bilen hyzmatdaşlygy hasy berkitmegi maksat edilýändigini ýagtyrmak isleýärin. Siziň aly hidratyňyzy bilen hormat goýýan baradaky ynandyrmalarmy kabul edin. Xi Jinping gaýtadan saýlany. Şu güni Xitay Halk Respublikasynyň Kommunistik Partiýasynyň merkezi komiteti Xi Jinping'i baş sekretar wezipesine 3-nji möhürde saýlady. Bu barada Sinhua habarlar gulugy habar berdi. Şeýlekem Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'iň döwlet başlygyny hemde Xitay Halk Respublikasynyň merkezi harby geňeşiniň başlygy wezipelerini hem saklap galjakdygy belenilýär. Mundan başga da Kommunistik Partiýanyň merkezi komiteti partiýanyň merkezi komitetiniň syýasy buýrosynyň tezi düzümini saýlady. Partiýanyň 20-nji çağırışynyň 1-nji mejlisinde geçirilen ses berilişikde syýasy komitetiniň agdalygyny Xi Jinping, Li Xian, Zhao Zhez, Zhao Lesizi, Wang Hunin, Li Si, Sai Si we Ding Suoisen saýlany. Hemişelik komitetiň 7 agdalyndan başga da syýasy buýronyň düzümini Ma Zhejuy, Wang Yi, In Li, Shi Taifun, Liu Guochun, Li Ganse, Li Shulei, Lin Hunjun, He Weidun, He Lifen, Zhang Yuxiu, Zhang Guoxin, Chen Wenxi, Chen Zinin, Chen Winer, Chen Miner, Yuan Xianzun we Huan Kunmin saýlany. Sport taryhyndaky iň uly şertnama. Fransiýanyň pasajer toparynyň hujumçysy Kylian Mbappe bilen baglanşylan şertnama sport taryhyndaky iň uly şertnamalaryň biridir. Bu barada Le Parisien neşri maglumat berýän. Bu maglumata görä, topar bilen futbolçynyň arasynda geçen ýylyň mowsumyna gol çekilen ilalaşyk esasynda 3 ýylda futbolçy 636 million euro gazanar. Futbolçynyň ýyllyk aýlyk haky 72 million euro. Şertnama baglaşanlygy üçin tölenýän goşmaçy haky bolsa 180 million euro. Bu pul serişdesi 3 tapgyra bölünip beriler. Şeýlehem Mbappe topara ıgrarly bolup galýan üçin hem goşmaça hakalar. 2023-nji ýylyň tomsunda oňa 70 million, 2024-nji ýylda 80 million, 2025-nji ýylda bolsa 90 million euro tölenýär. Ine mehriban müştaklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Welaýatlaryň dolandyrçy guruluşyny kemilleşdirilmeginden 28 million manat taşytlanar. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretaryny gutlady. Islam Habibiň ýoluny dowam etdirýän. Türk Hava Ýolları İstanbul Türkmen we İstanbul adaty gatnawlaryň biletleri satylyp başlady ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, eger de biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanlaryna görüşýänçe, hoş sag bolun.